Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, bugünkü gysgaçyk dersimizde musulman erkegiň owraty barada gurrunga ders. Köplenç islama göre giyinilmeli diýilse, köplerin kellesine zenanlar gelýär. Ýa-da köplenç giyim meselesinde zenanlar tanqid edilýär. Emma musulman dogonlar zenanlara ýapyk giyinmek, owratyny örtmek farz bolşy ýaly erkeklere de owratyny örtmek farzdyr. Mysal üçin zenanlara dar giyinmek bolmaýşy ýaly musulman erkeklere de öňünden ýa-da arkasyndan owratyny belledip duran dar balaklar giymek bolmaýar. Käbir kişiler dar jinsi ýa-da şoňa meňzeş balak giýýärler. Ýa-da ennamyna ýapyşyp duran owrat ýerlerini belledip duran sportifka giýýärler. Şu hili dar giyinmek dogry däldir. Ýa-da giyin emma gaty ýuky. Ennamyny belledip duran bolsa, günözada çykanyna aňyrsy bärsy görnüp duran bolsa, bu görnüşdäki balaklar hem giymek bolmaýar musulman doganlar dogry däldir. Ünseriň musulman doganlar erkegiň owraty göbeginden diz şanagynyň aşagyna çellidir. Käbir doganlarymız hususan tomus baslyna buduny görkezip duran şortikler giýýärler. Şu hili buduny görkezip duran şortik giymek musulman doganlar deňizde bolsun, başga ýerde bolsun, owratyny örtmeýänligi üçin giymek dogry däldir. Ol hili şortikleri diňe giýje ýataňda giýseň bolýar, ýa-da öýlenen bolsa aýalyň ýanyna giýseň bolýar. Emma insanlaryň öňünde giýmek bolmaýar musulman doganlar. Delili Ebu Davud'da Ibn Majah'da radiyallahu anh'tan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem musulman erkeklere yüzlenip şeýle diýär: "La tubriz fakhidaka ve la tanzuranna ila fakhizi hayyin ve la meyyit." Buduňy açma. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, musulman erkeklere yüzlenip buduňy açma. Diri ýa-da ölüň buduna seretme diýär. Ahmet'de Muhammed bin Jahsh radiyallahu anh'tan habar berilýär. Ol diýär: "Marran nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ve ana ma'ahu ala ma'mar ve fakhizahu mekşufatani. Faqala ya ma'mar, ghatti fakhizayka فإن الفخذين عورة." diye sahaba Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen men Ma'mar'ın yanından geçtik diye. Yani başka bir sahabanın yanından geçtik. Şonna Ma'mar'ın iki budu açıktı diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona "Ya Ma'mar, butlaryny ört, çünkü butlar awratdyr" diye. Tirmizi'de İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerin awraty barada "El-fakhizu awra" diye. But awratdyr diye. Bu barada musulman doganlar başka da hadisler bar. Ähli sünnet alimlaryň jumhuryna köplügüne göre erkegiň awraty göbek bilen diz aralykdadyr. Musulman erkeklere buduny görkezip duran şortik giýmek dogry däldir. Şonuň üçin musulman doganlar Allah Taala'nın razyligi üçin zenanlarymyz we erkeklerimiz giýýän libaslarymyza üns bereliň. Allah Taala'nın razy boljagy şekilde giýineliň. Elhamdülillahi Rabbil alemin.